Vatandaşlar. Men yine sizin bilen Murat Gurban. Men şu öpleşigimde şul 6-njy gün, ýagny 1-nji awgustdaky İstanbuldaky geçiriljek protesta şu barada sizinle görüşip bolýar. Ine bazar gün 1-nji awgustda sagat 13-de İstanbul wagty bilen protest bolýar. Soň bolsa sagat 16-da İstanbul wagty bilen ilçixanaň, ýagny Türkmenistanyň konsulstwaň öňünde İstanbulda protest bolýar. Şol protest bizim opozisiýon taryhymyzda İstanbulda ýagny Türkiýede birinji gezek resmi taýdan gurulan protest. Şol protestde ruhsat alan oğlanlaryň hemmetine men ullakan minnetdarlyk bildirýän. Şo ýerde bir türk adamma bize kömek edip Afganlara ve bilik, täçiklere ve Türkmenlere kömek edýän bir türk adamma onu Türkmen halkyndan men ul minnetdarlyk bildirýän. Şol protestde ruhsat almany ul kömek edip goşan adam. Sag bolun, köp taňry ýalkasyn bizim Türkmen halkymyza edýän kömekleriniz üçin. Indi ýene protest gaýdyp gelelim. Şol protestiň esasy temasy Türkmenistanyň grajdan aktivistleri bir kanun ýagdaýda tutsaglary we şonuň boşaldylmagyny talap etmäni, protestiň temasy. Ine sizin ýadyňyzda bolsa şundan bir gün olar, ýagny birinji günmi, ikinji gün biz Zoom protest geçirdik. Edil şo ýalda ýöne fizik ýagdaýda, ýerde bolýar. Bizim Türkmenistanyň konsulstwasynyň öňünde İstanbulda. Men sizin hemmeňizi şoýra gatnaşmaňyzy çagyrýar. Şo ýerde diňe aktivistler boýunça däl, grajdan aktivistler boýunça däl, diňe Türkmenistanyň içindäki bolýan bikançylyklar boýunça däl, siz şo ýerde ýollaryň problematyny, pasportlaryň problematyny aýdyp bilersiňiz. Indi şo ýerde şu protestde gatnaşmak üçin men sizin hemmeňizi ýa-da dewlet aktivistler çagyrýar. Egerde siz dewletden golýan bolsaňyz, egerde siz özüňizçe bizim alyp barýan ýolumyza goşak bolsaňyz, ine şoňa baryň. Şu ýerde biz dewlet aktivistleri gürkezmeli. Hakyky watan üçin, hakyky demokratiýa üçin, hakyky her kim öz bakly durmuşy üçin, geljek üçin, çağlar üçin görüşüp bilýänini we taýýardyny. Indi siz dewlet aktivisti bolmasaňyz, başga hereketler, partiýa bolsaňyz, sizin hemmeňizi çagyrýar. Bu protest dewlet protesti, Türkmen halkynyň protesti. Şonuň üçin hemmeňizi çagyrýar. Şol opozisiýon hereketleri, şol Türkmenistanyň geljegine goşak bolsaňyz ine baryň. Maňa köplençe adamlar jaň edip aýdýady, sorýady. Murada haçan miting bolar, haçan ine protestler bolar. Biz ýatdyk, ine biz hereket edemdik diýip, ine hereket. Resmi taýdan. Sen dokumentin düzükdäl, on hiç manysy ýok. Barmaly. Täze biz ine polislardan öňünden gürleşdik. Şo ýerde dokument barlygy bolmaz. İstenen adam Türkmenistanly ýa-da Türkmenler bolýan adam baryp biler. Şu protestde. Şu proteste baryp bizim bilen goşulyp, öz isleglerimizi, öz talaplarymyzy aýdyp biler ýani. Indi ýene bir bellek geçirtim gelýär. Şu proteste biz bütün dünýä gürkezmeli. Türkmeniň opozisiýasy, Türkmenistanyň opozisiýasy medeniýetli, tertipli we güýçlüligini. O diýmek näme? Şo ýerde provokasiýalar bulunjak bolar, konsulstwaň işgärleri, emhemi işgärleri, Türkmenistanyň bandit, gurmaçyk jemgyýet, jinaýatçy topory. Her adet görür. Ine şo ýere barýanlardan haýyş edýär. Hiç provokasiýa goşulmaň. Biri şarpy ursa köşüşdürün. O ýerde bular hemmelat et görürler. Gaýtyp şolar tutup, şo ýerdäki polisiýanyň eline tapşyryn. Bir pasolsa daşdynsa, ya eýlerini döwjek bolsa, aýnasyny derrew tutup, derrew özüňiz polisiýa tapşyryn. Polisiýa biz görkezmeli, Türkmen opozisiýasy, Türkmen grajdanlary tertipli we kanuny hormat goýan adamlardyr. Biz o ýere baryp, radikalny, terroristler ýaly buluň aýdyşy ýaly bolmaly däldirmizi görkezler. Bizim hakykatdan
küsünüp ýören halkdymy görkezmeli. Şoň üçin ýaş olanlar baranna bardyň kontrolda saklan, egerde birden bir provokasiýa etjek bolsa, derrew tutup, ýani polisiýa tapşyryň şo ýerde. Sizden ine uly haýyş. Biz özümiziň medeniýetli we tertipli gurmaçylyk işlerinde alyp bar ýanymyzy görkezmeli. Türk polisiýasyna, Türk hökümetine. Ine şoň üçin sizin hemmäňize haýyş edýän wnimatylny bolmaly, ýani ünsüňizi gowy saklamaly, provokasiýalara etdirmeli. Ýadyňyzda bolsa, ine ötün ýyl men ýalňyşmasam iýulda biz protest etdik. Şo ýerde ýani hökümet pasolstwanyň derler, başga ýerde. Ol 2 sany, 3 sany Türkmenistanyň raýatlary, agentler gelip bulary provokasiýa edip, zat edip, ine şuraya adamlar derrew tutunda derrew tapşyryň, ondan biz hatym üstünden olar jenaýata çekjek bol. Haýyş eder Türkiýe hökümetinden şolar jenaýata çekirýär. Sebäbi olar provokatorlar ýürüte gelip protestler bozýarlar. Ol diňe Türkmenistanda da bütün dünýäde bar şolardyr. Indi başga bir adam bellek geçirdim gelýär, şo ýerde mass medialar bolar. Egerde sizin tanışlarınız bolsa, blogerlarınız, mass media seyircilerine işleyen adamınız bolsa, ya da özüňiz hat ýazyp şolary ýa-ni şo ýere getirip bilýän bolsaňyz, getirin, aýdym, şo ýere baryp biz şonu beýan etmeli bütün dünýäde. Ine protestler Türkmenistanyň gazanyna geçirýär. Türkmenistanyň jenaýat hökümeti diňe bikanunluklar bilen bikanun aktivistler tutsak edip olary ýani gynap saklaýany we tutsaklardan boşatmalydygyny hiç il şertsiz Türkmen halky talap edýänini görkezmeli. Indi men her wagt aýdýandyrm, biz Türkmenler üsmeli. Biz Türkmenler bütün dünyada görkezmeli Türkmenin kimdigini, Türkmenin edebi taýdan, terbiýet taýdan, siýasat taýdan, moral taýdan beýle halklaryň adamlar ýalygyny we käbir sorularda olardan beter üsünligini ýa-ni diýip desulary güýçlüligini görkezmeli. Şoň üçin şu men hemmäňizi çağırýan. Kimde kim bir partiýa degişli bolsa, bir herekete degişli bolsa, ýok men halk diýen bolsa, gel ine şu halkyň gurnan ýa-ni protesti. Gelin şoňa. Görkezin agzybirliklerini. Biz her wagt bilýäs, biz agzybyr bolmaly. Onanyň agzybirlik dogunu kuşmaly diýen zat ýok. Biz agzybirlikleri işte görkezmeli. Şu edýän hereketlerimizde, sözde ine şu hereket, şu görüşde bizim agzybirligimizi görkezmeli. Sen ol partiýadan bol, sen bu partiýadan, sen ýöne halk bol, sen gajdan aktivist bol, sen ýöne Türkmenistanly bol, gelip biz şol 2 sagatyň içinde ýa 1 sagatyň içinde agzybirliklerimizi görkezip bizim köplüğümüzi görkezmeli. Ol gizlenip ýani ýok laý men goşulamak, men dogonlarym, dogon gardaşlarym ma olar kelip ederler. O namatlyk atmaskalaryny aýyrmyndy. Boldy. Biz hereketlere geçmeli. Ine häzir moment. Şunla geçmesek biz kaçan geçeli. Egerde biz daşynla geçilmesek içindäki görgüler näme geçdi? İçindäkiler bir araşmaty şoňa. Biz başlamaly, olar tamam eder. Olar hereketde men habarlaşyp durun, olar hereketde Türkmenistanlılar, Türkmenistanın içindäkiler. Biz edem dok başyny biz başlamaly. Biz ýani bu adatlıkda biz adatlygymyz olan gawra köp biz başlamaly şonu. Ine şoň üçin sizi şu hereketlere çağırýan. Indi şonu gelip bilmeýän adamlar, blogerler, siýasatçylar, pravozащитниклар, ine men her ýere aýdýan. Her kimin öz etbiljek ädimleri bar. Özüňiz oturmazda ýani pikir edin. Mysal üçin bloger. Mysal üçin mysal ýermeýin. Sen Murat Razak. Sen näme bilýän? Sen şu ýerdäki geçirýän mitingleri başar bilsen açyk efirde geçir. Sen hemme adamlar çağırıp bilýän, bütün Türkmenistanlılar birleşip diýip aktivistler çağırıp bilýän şu mitinge. Sen Türkmenistan'da ýaşaýan adamlaryň gözüni açmak üçin başga döwletlerdäki, ýani öz oturan döwletinde ýa-da başga döwletlerdäki adamlaryň azatlygyny görkezip, deňeşdirip, bulary düşünüp bilýän, bular uly gara çukuryň içinde Berdimuhammedow tarapyndan gawalandygyny,
Ine şoň üçin sen bloger. Şoň üçin sen şol işini edip bilýän. Ol hökman siýasatçy däl. Ol adam pozisiýasy, gраждан pozisiýasy. Ine sen şonu edip bilýän. Şoň üçin ine şu blogerler bolsa, ýani kiçik kanallar bolsa, ine şolary edin. Görkezin Türkmenistanlaryň içindäki oturýan biziň watandaşlarymyzyň gözlerini açın. Sebäbi olar görgürler, men gürleşip dugum. Televiziýa ýapyk. Televiziýa diň ofitsial televiziýa. Ol yalan watan programasyny bir gören oklar. İnternetler ýapyk. Goňşudan hiç zat eşit bolmaýar. Goňşu o wagt bolup geçen dady bir ýyldan soň ölýärler. Ol hemme zat ýapyk. Siz görkezmeseňiz, şolar diňeşdirmemlen ok, sebäp başga durmuş ömrüni gören ok. Ine iň bir agyrdan türkmen görgüli şu azaply gynanýan durmuşynyň başga durmuş gören ok. Kimin hakkı var şu loyal halkı şu durmuşta saklamak? Hiç kimin. Kim ol Berdi Muhammedow? Bir gelmişek, onun paraxorluğu, hükümete gelmiş adamlar. Şu Türkmenistan'ın ötüşüne hiç vakt gelmediler adamlar. Gelmişekler. Yine şoň üçin men ora bandit diýen. Inni mysal üçin siz siýasatçy. Siz siýasatçy bolsaňyz, sizin kanalyňyz var. Siz çykyş edip beýan etip bilýäňiz. Bolup geçýän zatlary, türkmen halkynyň azatlygyny, görüş ýollaryny görkezip bilýäňiz. Bütün dünýä ýaýradyp bilýäňiz informasiýany. Oňdaşyndan oturýan ýeriňizde yerli hökümetiň ministrleri var. Daşary işler ministrleri, hökman daşary işler ministrleri şu materiallara gyzykly. Siz şoňa hat ýazyň, yerli dilde. Bolmasa hökümetiň ýolbaşynda yerli dilde hat ýazyň. Siz yerli dilde çykyş edip durun. Beyan edip durun. Yine söyledim Kakmurat Kurbanç. İngiliz diline Angliýada çykyş edip beyan edýär. Diýmek İngiliz adamlar, ýani hökümetin adamları görüp we düşünüp başlaýar. Bolup geçýän zatlar. Şweýçiýada, Norwegiýada, Çekiýada, Kanadada, Fransada biz etmeli şonu. Inni pravozащитниклер. Bular durman Türkmenistan'daki içindäki beýkanun hereketler beyan edip durmaly. Biz öz materialymyzda ine DVT berýär. Videolar bilen görkezýär, suwd edýär, kanun bozulýany. Şolary hemme gurulmalarda giýje özüni görüşüp suwd etmeli. Türkmenistanyň hökümeti jenaýatçy we diňe kanun bozýanlyklaryny. Onu biz ýokarda aşagda hemme derejeli urumlarda görüşimizi güýçlap barýar. Sebäbi Feridun Berdi Muhammedow. Men ýöne mysal getireyim. Türkmenistan'dan şu material alın. Tuğulma biz çykyş edip internet alın. Bize Türkmenistan'da bolýan wakalar beyan edip bize iýerip durun diýseňiz, Türkmenistan'dan jaň edip agam Feridun diýip iýerdiler. Bir vilayatda, başga vilayatdan geçenine muny saklap, şuň maskasy ýok diýip ştraf etjek bolýarlar. Bu adam soruyor. Yine siz näme esasında meni ştraf edýäňiz? Ol adama maýýar, yine görkezme var. Hani görkezim şu görkezmeni, görkezip bilen. Dil görkezmesi. Şu Türkmenistan'da bar bozulan kanunlar dil görkezmesi. 91-nji ýylda adamlar atyp başladylar Niýazyň dil görkezmesi. Hemme bolýan haramlyklar, hemme bolýan zatlar dil görkezmesi. Muňa telefonla prava diýilýär, ýa-da telefon haklar diýilýär. Şoň üçin ine şu prezidentler, şu haramzadalar telefon haklaryny ulanyp adamlar david edip, ministrler david edip basyp bir kanunçylyk etdirýär. O bolmaly, men ministrler ýapla diýär. Eýer siz gidersiňiz, Berdi Muhammedow aýdar, men hiç zat diýemok. Bular men görgüli geroin urup, muzika dinläp oturdum bakşylar bilen. Men bular seýdemem, bular habarym ýok. Bu haramzadaň näme diýenini eýer jenaýat oturuluşynda oturup aýdar. Siz günä çekersiňiz. Sebäbi siz görkezme berýäňiz. Sizi görkezmäňizi şahyatlar bar. Berdi Muhammedow aýtdy diýse, o sözleriňizi bir kagyza dolap kostümüňiň içine salyp görkezmäň hiç kimse, hiç ýerde ýören ol. Diňe ofitsialny buyruklar, ofitsialny görkezmeler ýörýär. Feridun, yine şu misaly gaýdyp gelelim. Berdi Muhammedow görkezme berenim däldir. Sebäbi ol kabinet ministri gelen olar, geroin urup gizlenip köşkde otyran.
Şul näil bolmaly? Başga döwletlerde bolşýaly. Serdin. Berdimuhamedov kabinet ministrinde görkezme bermeli. Dil görkezmesi şo ýerde edil ýa-ni hat görkezmesini bermeli. Sebäbi ol prezident bolup görkezme berip bilýär, hat görkezmesini we kabinet ministriniň birinji bolup ýa birinji ministr ýaly görkezme berip bilýär. Şo görkezmeň, hat görkezmeň esasyna İçeri İşler Ministri, Medisina Ministri, şular öz görkezmeň esasyny düşündürüşler edip şol instruksiýalar ýa-ni posta gelmeli. Sanitar uslovia ve içeri işlerin administratif uslovia. Yerli hekimler alanına şol görkezmeleri alıp şoň esasyna öz kararlaryny çıkarmaly. Şo kararlaram hekimlerin kararlary eltilip şol posta berilmeli. Ine şonu postavoy görkezmeli hekimiň karary, nomerini, tekstini ve İçeri İşler Ministriniň kararlaryny ve sanitarny, ýa-ni Ministerstva Medisina ministriniň sanitarny şertlerini. Olaram ýa-ni barrier diýip bir zat bar, demirden ýasalan. Şoňa ýelmenmeli. Adamlar soramaly. Adamlar baranna şurada ýazgyly, ýa-ni kararyň, ýa-ni nimesi durýar şurada kararlar. Şonu okumaly, sorga bermeli adamlar. Bularda gizliň hökümet bolan soň, ýolbaşymyz gereýinçlik bolan soň, o zatlar näme? Şonuň üçin şuraya bir kanunluk bol, hemme ýerde. Türkmenistan dolandyrylanyk, ne administratif taýdan, ne ýuridik taýdan, ne siýasat taýdan, ne ykdysat taýdan, ne sosial taýdan. Men öňüme aýdyp gelýär. Bunu bilen oga. Men mysal getireyim. Bir konsertler geçirýär, ulu konsertler, 150 000 adam, 300 000 adam ulu konsertler. Şu konsertlerin perimetri var. Yani yatyan yerlerin perimetri ve konsert geçirilýän. Tokoylarda bolýar 50 hektar. Şonu polisiýa, jandarmyň barmany haky ýok, karar var. Şu biz yani sekürite geçirýär şonu. Daşyna şol zabor edilýär, daşyna eýýäm şu kararlaryň tekstleri goýulýar. Birden şonu goýmasak ve talep etsek bir cinayet iş çekilýär. Şuraya biz açık işleýär. Tebe bu açık döwlet bolmaly şeýle. Sen jandarm bol, sen polis bol, ine şuraya sen bir ýerine gelende hökman şoň haklaryny düşündirip, kararlary düşündirip, karar görkezýär. Ol borçly hemmeler. Konstitusiýaň esasyna, ýa-ni İçeri İşler Ministriniň nimesinde, kanunlaryna ýazylmış bolar. Onu bozmak hiç kim hakkı yok. Sen prezident bol, sen prezidentin ulusu bol, sen halk maslahatynyň iň ulusu, ýolbaşçynyň ulusu bol tapaly yok. Kanunyň öňünde hemmelerde. Şoň üçin ine gördüm, men o videomy görkezdim size. Türkmenler öz talepini Türkmenistanyň içinde talep et başladylar. Ol gatul özbaşlar. Şu 2 günde bolan özbaşlar beýen. Türkmenistan öňe barýar. Türkmenistan ayağından, yatan yerinden galıp imedeklep başladı. İnne ayağına galıp ılgap başlar. Netip bolsa. Serdin bir yılın içinde bolanda atlar. Miting ofitsialny inni. Adamlar gününden köp galýarlar. Inni her kim öz ýa-ni haklaryny görüşýär. Türkmenistanyň içinde görüş başlady. Men jaňlaşyp durdum, maňa jaňa öýler aýdýar. Telegramda videolar görýärler. Hayfyny goýmaly. Olum ruhsat olmasa men goýulamam. Ine şu ýalda bulup geçýär Türkmenistanda. Biz daşyny aklar her kimiň öz ediljek zady bar. Herket etmeli. Sebäbi pikir etmem. Men hiç kimle meni zat geren o. Fransada bir aýt geçdi. Men döwlet diýip. Men şu döwletiň, ýa-ni döwlet menki diýip. Ine her adam, her türkmen pikir etmeli. Şu döwlet menki, men döwlet. Polisiýa kanunlar diýär, men döwlet hökmüne şoňa görkezler. Näme kanunlar bar diýär. Onda bizde korrupsiýa bolmaz, parhorluk bolmaz. Onda biz açyk döwlet, prozraçny, edýän işlerimiz anyk diýişde bolar. Ine şol ýaly pozisiýamyz bolmaly. Ol opposisioner, bir zatlar etjek bolýar görs. Ýok, siz döwlet, siz şol halk, siz her adam döwlet şol. Şol ýaly özüne serpmeli. Bir ýerde bir zat bolsa, Türkmenistana bir
yani şirket yetirdi, sana yetirdi bu ya olmalı. Yine olimpiyadada bizim Türkmen Grajdan kanı Uttu olimpiyadany. Bütün Türkmenistan'ın tarihinde birinci olimpiyadada yine biz medal aldık, ikinci yer aldık. Ne giydi? Konuş. Bizim konuşunu. Yine Karandağ'da Berdi Muhammedov bütün dünyada bizi maskara diye. O değil mi onun maskaraçılığı diye bizim maskaraçılığı. Şunu düşünsem bizim devletimiz dini ösür. Bizde vatandaşlık duygu yok. Ağzımızda bağda hareketimizde yok. Şunun için ben sizi çağırıyorum. Şu proteste gelin, hormatly adamlar. Biz görüşüp diyoruz sizin için. Yine bizim size karışan yerimizde siz barmasanız, bizim görüşümüz hiç tanır. Sizin deyişiniz yani biz boş kurulap otururuz. Bizim barayan yerimizde. Sizin barıp bizi gollap, bizim alıp barayan yolumuzu gollap dursanız, biz o Berdi Muhammedova değil, dağları yıkarız. İnanın. Şunun için opozisiya egerde üstünlük kazanılmasa, ay bular beýle değil, sen gollan, ine şunun için kazanıp bilen. Sen namat diýen, bular öňüňde opozisiya. Sen ýydan alýan. Indi men başgalar barada da aýtyp geçecek bolan terdim. Biz häzir söwüşdi. Biz ýa-ni gitdik söwüşe, ataka gitdik. Şo ýerde bir çotka bar ýa, ýa-ni eli ýaragly. Biri ýa-ni agzaklap bar ýa, biri ılgap bar ýa, biri ýürek bar ýa, biri emedeklap bar ýa. Her kim öz mümkinçiligine göre. Ine şoň üçin de gyrda durup biri, ay, seredin bular emedeklap bar ýa, bu uruşan oğlum diýip onu tanqid edýär. Ya seredin muňa ine bu düşemi seredin, bu ýürek baranyk, bu ýa-ni ýatyp ýa-ni yüzden adam yani şeyle var ya. O doğru değil. Hem doğru. Bunu görüşe. Ne doğru sen gırda durup bunu tankit ediyorsun. Düşemif beyle, eyle, agen. Kim olsa da düşemif tutuldu. O anık. Menin hem düşemif 1 milyon sorum mu? Köp zattı. Yöne kaçana tutulsa, anık mı olsa biz kömür etmeli. Ine şoň üçin biz berdi. Bolmasa saýlap, ay muny taýlat etmeli, muny halat etmeli, onda biz kim bolýar? Biz halkyň tarapynda däl. Biz bir sekta. Şoň üçin hormatly blogerler, jurnalistler, ýazyjylar hemmämiz bir çukur oturýar. Adam tutulanda, bet başyga girende şol Türkmenistanyň bolsa biz kömek etmeli. Bizim elimizden gelýänini etmeli. Ne şo ýaly nimetçek görýän. Mysal üçin seýdim. Sapar Muradov. Şunu unutmayalım. Sapar Muradov, Alişer VDV diýdi. Yeni barda plan pisigan bir topar. Bunu näme diýär? Bular aktivistlara garşy görüşýär. Bunun ne çıkışlarına demokratiya söz, yani azatlyk söz hiç tat yok. Konservativni partiya diýip gördi. Partiya reform diýip gördi. Partiya reform. Reformaň näme diýdi bilmem. Din aktivistler görüşýär. Şoň üçin men çıkışımda da aýtdym, Zoom'da da aýtdym. Demokratik platformada ya demokratik hareketlerde kim demokratiya görüşen bolsa gelsin. Kim adalatda görüşen bolsa gelsin. Kim şulara karşı görüşen bolsa hatırmada giýmedim. Hatırmada bu. Logik tarapdan doğru. Ýöne şans hemmeler vermeli. Sapar Muradowa da şans verildi. Zoom'da da çağırıldı. Zoom'da bir zat diye hareketi sapsın başkalar. Bu topar özüne patriot deyip yankı aktivistleri tutup identifikasyon edip anır geçiriyorlar. Bunu talep ediyenim yok. Öz inisiyatifi var. Neymiş? Bize kanun reformları gerekir. DVT topar ve demokratik geniş toparı hem demokratiyanı gollayan adamlar hiç kanunu yankı özgürlüklere karşı ve dine parahat yolu hem yerde kanun esasına yürümeli deyip talep ediyor. Onu anık bilýärler bular. Bunu ýöne manipulasiýa edýärler. Şoň üçin Türkmenistanlar haýyş edýän dinden hemmelerini ýöne öz aklyny aýlap başlan. Kim näme diýär? Kim nire var ya? Kim dogry var ya? Kim näde dogry? Öwrün şolakdyr bilmäni. Biz düşünýändik bulaşyk gitdi. Howa bulaşar. Sebäbi hemme zatlar açylyp gidip otyr. Köp informasiýa. Sizin ömrüňizde almadyk informasiýany gelip başlady. Indi siz şonu filtrewat,
etmeni öwrenmeli. Şu doğru da, bu doğru değil. Analiz edip öwrenmeli. Şoň üçin siz ösmeli. Durmalı. Bize ösün Türkmenistan'da gerek. Kim ösüp bilmese, hükümet tarafından şunu östürmeli. Hükümetin birinci borcu 30 yıllap şunu östürmen gaýtyp tersine gömdi an taraftan. Inni hükümetin birinci borcu halk östürmek, bilimler vermek. Muht. Giyice ünlü işlep, yani образовательный reform etmeli. Giyice ünlü. Giyice ki, yani akşamki kursları, institut, üniversitet, goşmaça kurslar, günnizki, zawoçly, hemmeler açmalı. Näçe bilimlerimiz köp bolsa, bir-birine düşünşüp gatçak barar. Bilimler bolmasa, bir zat ýetse, beýlik o manipulasiýa düşünmedim. Şu manipulasiýa girip gelýär. Ine bolup geçer wagtda. Bilim ýok. Bilim birinci orunda durmaly. İkinci orunda arıtsaçylyk, paýhaçylyk we ösüş. O ykdysadyýet kaldyrmak zat o problema da. Bir topar tehnologiýalar var, bir topar güýçli iqtisad sistemalar var, siýasy sistemalar var, sosial sistemalar var. Öwrenip ýöne adaptiw edip Türkmenistanlara ýa-ni bermeli boldy. Bizim hem resurslarymyz var. Adam resurslarymyz var, tabiat resurslarymyz var, ýa-ni akıl resurslarymyz var, hemme var. Diňe bir linia düzedip ösüp gitmeli boldy. Indi ýene de men bizim Türkmenistanlarymyzda ýatladýan dolar geçirýänler, gaty uly haýyş. Birinji bilen siz talap edin internet alın. 200, 300, 400 manada güýçli YouTube görpleri ýaly internet alyp bolýar. Bizim Türkmenistanlarymyz hemmeti YouTube'daki informasyany öwrenmeli. Ilaytada siýasat, başga da YouTube'da bir topar okuwlar, informasiýa var. Bizim türkmenlerimizin şoňa girmäne haky bolmaly. Şoň üçin siz öz dogan gardaşlaryňyza birinji bilen internet alyp berin. İkinci bilen smartfonlar alyp berin. Sadaka bol. Her gerek jaňa deniňizde barlan interneti ulanýarmyň? Howa, näme kemçilikler var, näme problemler var? Kömek edin, gözlerini açmaly. Her kim öz gardaşynyň kömek edenne Türkmenistanyň gözi açylýar. Her kimin gardaşy bardaşyny. Biz rejime sponsor bolman, gaýtyp geljek Türkmenistana, açyk Türkmenistana, ösün Türkmenistana sponsor bolmaly. Şoň üçin men size haýyş edýän. Häzir internete girip başlalar, şo öwretseňiz, ýa-ni surat alyp derrew Telegramda uratmany ýa WhatsAppda uratmany. Türkmenistanyna sen bir zat gymyllasa bütün dünýä biler. Türkmenistanyň içinde emhenişmeşler gorkup başlarlar. Seredin, biz hemme ýerde aýdyp başladyk. Pasportlar we konsulluk haramdadar, pul alýarlar. Bütün dünýä dürüldürlerde. Indi gorkup başladylar. Adamlar içine bak, talap et başladylar. Indi adamlardan gorkup başladylar bular. Sebebi biz öz haklarymyzy alyp, olaryň haklaryny, olaryň borçlaryny olara aýdyp başladyk. Şuraya Türkmenistanyň informasiýa içine daşyna gatnap ýörese, bu haramdadalar bular çıkarar. Bizem şunun YouTube'da haramdada, kezzap, yalançı, yallakçı diplomlarını verir. Güzel Şauliyev'den başlap, Şauliyev'den başlap, yani beýleki olu buşlatly, burkol gedýän aýal var ha, näme şoňa diýip. Ýaşky ýyllary ýa satýan. Şondan başlap biz beýan eder, diplomlaryny verir. Yalançy, yallak diplomlaryny. Biz rejime görkezip halkyny duran o. Ön ýadyňyzda bolsa yalançylary işe ters mindirip ýüzüni, ýani gara çalyp biz YouTube'da her ay nominasiýa eder şolara ýani diplomlary berer. Bütün dünýä ýaradar. Haýyş eder şo ýerde aktivistlere gapyna gelmek gaýdar ýa şo diplomlaryny. Şol ýaly halk reaksiýasy görkezmeli. Onu korrupsiýonlar, paraxorlar, emhemeşler gaçyp başlar halkyň. Onu aktivistler arxin Türk manifestasiýa protestleri geçer. Serin Türkiýede protest. Razрешение o diplom däl. On 5 ýyllap okumadylar. Razрешение ine men Ženewada aldım, Fransada alýan. Email ýazýan, häkimlik saňa email gaýtarýar. Howa biz şo ýerde hiç hili gurmaçylykly ýa-ni çärler geçiremiz o. Şo ýeri, şo plaşatka boş geçirip biler. Boldy. Ya da şo ýerde planuny şo wagty gurmaçylykly çäre geçýär.
şu çare şu 9'dan mesela şimdi 16 açıldı. Siz 17'den başlap geçirmelisiniz. Boldy. Ol konstitusyon haklar hukuklar. Türkmenistan'da da şeyle, Ceneva'da şeyle, yani Paris'te de şeyle, hem yerde şeyle. Bular Avrupa konstitusiyasına den getirdiler. Yani esası adam hakları, hukuklarının parametrlerini, yani maddelerini. Hem yerde car ediyorlar, Türkmenistan'da hiç hukuklar bozulan Yönü gizlin hükümet olansam, banditler olansam, bular banditler, rektler yani terkir ediyorlar. Serdin, adam oğurlayalar köçüdü. O 5-6 günden bilinýär, yani emheme oğurlak gitti, şunu başlık oýardy. Bilemdi o. Çağırır oğurlaýar emhemeçikler, yegenler ölen. Onun çağırır oğurlaýar diýip men aýdýardym. Men garyndaşlarym nanokdy. Men garyndaşym aglap çaňa diýär. Goňşymyň 9 aýlyk çağatny oğurlap durka, yani adam tutýardy, urýar şol aýallary. Sen zakal var. Yaş aýaly girip kwartira, kakkoreýa hiç kim açmady girip barlya, çağatny alyp gidýär. Näme şu zatlar bolýar? Sebäbi Türkmenistan dagydy. Bizimni şu yatan zady galdyryp, ýuwup süpürşdirip Türkmenistanyň awragyny galdyryp gitmeli. Başan açýar. Indi ýene bir gerek Türkmenistan'a ýatdyrýan dolar geçirenizde minimum geçirmeli, diňe çölegine, internetine ve smartfonuna. Şol gaty wajyp zat. Siz eger ömürlük Türkmenistanyň rejiminiň sponsor bolmajak bolsaňyz, haýyş, men indi haýsy dille size aýtjagymyzy bilemok. Türkmen dilini aýtyp gördüm, indi ors dilini aýtyp gördüm, indi fransuz dilini aýdaýmaz. Başga diller bilemok men. Indi ýene bir zat ýatlaçak bolýan hormatly adamlar, biz Türkmenistanyň gurumçylykly jenaýat hökümetiniň hemme biýkanyň hereketlerini duzup biler ynanyň. Biz Berdimuhammedowy bütün dünýäde kanun bozýanlygyny görkezip bilerdi. Diňe bize bagly. Şonu görkezen wagtymyzda halk galyp başlan wagty bütün dünýäniň jemgyýet gurumalary bizi gollar. Her kim diye näçip olar gollamak. Bak siz biz herket edemiz o. Gollamana zat yok. Bir zat gollajak koyan, şu bir zat bolmaly. Biz yok şu ýerde. Biz yok bolsa, näme bizi gollasınlar. Şoň üçin biz häzir aýrytly ädimimizi etmeli. Bolunny, yatmak yok. Opozisiýa polny period gidip dur. Indi siz hem ýerinden yetin. Giýjak alýaňyz. 30 ýyl giýjak alýaňyz. Opozisiýa da 30 ýyl giýjak alýar. Hemmemiz giýjak alýar. Ýene bir gerek. Sizin hemmäňizi 1 awgustda geçecek protestlara çağırýan. 13.00'da bolýar, ony ýa-ni dernekden sorap bilerdiňiz, Aýdar öýdi, ýa-da Türkmen Halk Hereketinden İstanbulda yerleşen vekillerinden sorap bilerdiňiz, ýa-da YouTube'da ýürüýte Juma tapar, ýa-ni şu Türk adam bilen çykyş etdi, şo ýerde adresler berildi. İkinci 16.00'da 1 awgustda bütün Türkmenistan'ın tarihinde birinci gedek resmi taýdan Tursada bolup geçecek, İstanbul'da bolup geçecek protesta hemmäňizi çağırýar. Hemmäňizi çağalaryňyzy özüňiz şu kimi goňşularyňyz atpap bolýan bolsa barynda görkezin Türkmen halky galdy diýip. Serediň özbekler 10 kim bolup aeroportda bardylar. Ruhsatsız. Bizin resmi taýdan ruhsatly baryp bilmesek, sizin häzirki durmuşyň, kyn durmuşyňyzy özüňizden görün. Diňe özüňizi näkaryny. Siz istemzok. Size baklı durmuş gerekler. Siz fikir edýäňiz, Türkmenistan hökümeti size baklı durmuş getirip, ýa-ni karobka salyp üstüne de bant koyup eliňize berer. O oýun oynuny. Boldy. Türkmenistan hökümeti bandit. Sizi şu näçe ömürlük ogurlap bilse, haklaryňyzy ogurlaýar. Parahorlyk edip puluňyzy amalýar. Bu reket. Siz öz haklaryňyzy, öz bak durmuşyňyzy almana wagty geldi, inni ýatma. Boldy. Türkmen halky öz ömrüne, taryhyna birinji gerek öz haklaryny, öz bakty durmuşyny, öz adatlygyny, öz adalatlygyny talap etmeli. Wagty geldi. Nurberdi Han, Alparslan, olur gahrymanlar, öz wagtynyň öz gahrymanlary. Türkmen döwleti üçin köp zat etdiler.
Inni şolun atlaryny tutmaň. Özüňiz hereket edin. Wagty geldi. Göktepe galasy, eýle beýle, Mary, Leva, ol şo stop. Biz özümüz Allah ilk taryhy akıdyp durmaly. Taryhym gerek zat, fundament ol. Ýöne şu gün şulärdimi biz etmeli. Alparslan etmeliler. Goştan etmeliler. Ýa-ni Cüneyt Han etmeliler. Nuret Han etmeliler. Biz etmeli. Türkmen halky 2020-nji ýylda ýaşaýan 1 awgustda gezip ýören adam etmeli. Başga adam etmeliler. Şonuň üçin Türkmenistan, Türkmen halky diňe sag bolun.